Assalamu alaykum mehriban adamlar, ediz vatandaşlar. Ene ählimizin tiyleşimi diýaly, kocaman köpet dagy etekläp oturan ýurdumyzyň täze döwrewap innowasion akylly şäheri. Arkadaş şäherine bir näçe ajaýyp binalar öz ornuny tapdy. Häzir wagtda tiyleşimi diýaly bu ajaýyp şäherdäki Gökdere Sowda merkezinden hem size bir näçe täzeliklerimiz bar mehribanlar. Elbetde bilişimi diýaly Türkmen portal web-saytynda biz size iýdigderli bu Sowda merkezinden ýürütdi habarlary ýetiripdik. Abun bolsa bu ýerde alınıp barilen işler we size ýetiriljek täzelikler dogrusynda ýürütdi video görnüşimizi taýýarlamagy makul bildim. Onuň hem mehriban adamlar şu ajaýyp fursatda ählimizde taýyn bolsa başlaýar. Mehriban vatandaşlar, diýleşiňi diýäli bu ýerde halkymyzyň we aljylar köpçüliginiň giň isleglerinden peýdalanýan Kuwat Market hem şonuň ýaly ajaýyp önümleri bilen halkyň hyzmatynda. Ene bilişimi diýäli bu ýerde ýagny bu marketde hem bir näçe bölümler gereket edýär. Şolar bilen hem sizi ýakyndan tanışdyrmak arkaly dowam edýär. Ene mehriban vatandaşlar, bu ýerde de ähli bir adamlara gerek bolan şeýle hem bir özüňi sagdyn duýmak üçin ähli vitaminleri bedeniň kabul etmesi üçin gerek bolan dürli görnüşli gök we bakçy önümleri bu ýerde ýerleşdirilýär. Bu ýerde hem mehribanlar elbetde ähli arkadaş şäheriniň ýaşaýjylary islenlik we haýsy pasylyň dowam edýärligine garamazdan göwüni islen gök we bakçy önümlerini gelip saýlap alyp bilýärler elbetde. Bu hem arkadaş şäheriniň ýene bir döretip berilen ajaýyp şertlerinden nişanlydyr. Esasen mehribanlar köpleriň ünsüni özüne çeken şu ajaýyp önüm dogrusynda durup geçdik. Bu ýerde ýürüti Kahraman arkadağımızdan Türkmen halkının milli liderinin yürütü dürütüp veren mümkünçülüklerinin esasında yine tiyleşim deyal arkadaş şekerine yürütü önüm olup tayyar görünüşte ehli halkımda çıkayan yani bu yerde lukmançılık klaslarının esasında tayyar önüm olan uğur ertiyerliklerdir. Bir neçe çağı imitleri şunun yali görünüşte şu yerde yerleştirirler. Bu yere gelen her var arkadaş şekerinin yaşayıcısı ve onun mihmalları şu acayip önümlerden özüne ve çağızıklarına alıp saylap bilerler. Tiyleşiňe diýäli. Bu ýerde diňe bir ýurdumyzda öndürilen et goşşuklat önümleri ýerleşdirilmeli. Eýsende dünýäniň bir neçe iri gowrumly kompaniýalar tarapyndan öndürilen ähli görnüşler hem siziň ýatybarlanýar. Ondan da şaram towuk önümleri, et önümleri, süt we şonun ýetaýarlanýan bir neçe ajaýyp önümler hem elbetde siz şu marketden tapyp gönüňiň isleglerine görä saýlap alyp bilersiz. Sağ olun. Ene mehriban vatandaşlar, ediz adamlar, bu ajaýyp marketden siz gönüňiň islen ýürütü önümlerini alanyňyzdan soňra nagt we nagtýal görnüşini asaplaşyp bilersiňiz mehribanlar. Ähli amatlyklar ýürütü siziň üçin döredilenmekdir. Mehribanlar ine bu ýerde diňe bir Kuwat Market bolman esemde bir näçe dukanlar hem öz hyzmatlaryny aljylar köpçüligine hödürleýärler. Biz hem häzir kısaçadan olar bilen sizi tanış ederiz.
Mehriban vatandaşlar, edid adamlar, bizim kemsidi yitirmek filalarımız şulardan ibaret. Gepleşimiň ahyryna şeýle ajaýyp zamanan berip peşkeş beren halkymyzyň milli lider gahryman arkadamda hemde hormatly prezidentimiz arkadagyly gahryman serdarymyza çäkli alkyşlanmady beýan edip olaryň jarlaryny ta başlaryny dik tutýan kere tutun işlerini bolsa elmydama rowaşlyklary beklenmeýän tüýsürümizden ardy edýät we tilim bilen hoşlaşýar mehribanlar, hoş taýlar.